A men ýalygam atyny oňaramaklyga. Başyma düşmänsoň, başyma düşse dawranar. Saçym halynyňam ýogsa. TikTokdan öwrendim saçymy. Hemmäňize salam. Nähili ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy, işiňiz ugrunamy? Haladyňyzmy şu günki maýkym? Bystro bystro çaltjak edilýän maýk. Perhat Soltan gyz bäbegi boldy. Şony gutlamana gitdik. Ýaş saklasyn, her kime gyz perzent nesip etsin. Ogul perzent nesip etsin. Çagasyza çaga ber eziz Alla bagtsyza bagt ber eziz Alla ýolumyz açyk eýle ýakynymyz hassa bolmasyn hiç kim hassa bolmasyn hemmesi saglygyna gowuşsyn ähli ýaraman ýatan adamlar saglygyna gowuşsyn Allajan ruhuňyza güýç kuwwat bersin gaýrat ediň siz aýakda Ýakynlarymyz ýaraman ýatanda biz aglap eňremeli däl. Aýakda durmaly, doga okamaly, ruhdan düşmeli däl. Biz ruhdan düşsek, onuň hassaň ruhy şony duýýar we o-da ruhdan düşýär. Şonuň üçin siz ruhdan düşmäň. Allah kuwwat bersin, gaýrat ediň. Doganlar, jigiler, Allah ýüregiňize güýç-kuwwat bersin. Işiňiz ugruna bolsun. Ýadadym men hemme zatdan ýadadym diýmäň. Şükürli boluň. Allajan şükür edenler bilen, Allajan biz bilen. Doga dileg edip bilmegi nesip eden Allajan barka nädip men çäresiz men näme etjegimi bilemok diýýäňiz diýmäň şony doga dileg ediň çäresizlige düşmäň çäresizlik sizi gurşap almasyn. Düşündirip bilendirin diýip umyt edýän. Belki häzir şul aýdyp duran zatlarym ýüzmüňden biriňize deň geler we derdiňize derman bolar. Gaýrat ediň. Allah biz bilen. Dertleşmäne adamyňyz bolmasa, giriň Selbiň storiesine, belki sizi belki siziň derdiňize derman boljak sözleri aýdar Selbi we ýüregiňiz uludan dem alar, rahatlar. Ýürek bize Allajanyň beren peşgeşi. Ony Allajan ynjytdyrmawersin hiç kime. Yssyda gezip ýören doganlarymyzam gaýrat ediň. Allah kuwwat bersin. Sag-aman işläň. Hoşuň onda. Men maşynyň ýagyny çalyşdyrman geldim. Garaz. Hemme zat gowy bolar. Ruhuň çökgün bolsa şatlyk paýlap bilmeýäň. Şonuň üçin ruhuň çökgün bolmaly däl. Eýtmeli beýtmeli doga okamaly elbetde köpüräk ruhuň galkynar ýaly. Ýoluňyz açyk bolsun Allah işiňiz. Senem meni halaýaň ýa bolmasa göwnüme Rugsat ber ýadyňy ýazaýyn bu ömrüme. Bugdaý ördüm muna bu işin beýleki örmedimem şeýle hwostige ýygnaýan. Mana gowy haladym ýöne. Siz haladyňyz. Ýöne saçym bar çalt kütür bolýar. Çyg çekýär, derleýän. Yssy. Şondan. Oý, ladno, девочки, ребята, до свидания, увидимся. Берегите себя. Häzir. Ýene habarlaşarys. Aýt.